Hem tünçe deňiz goýundan tapşyrmadym. Bir. Han düşünşeli. Bir. Koyun hafta gurrun koy. Göz başın kutar. Şey diýsene. Görýän bolsa diýen dilleşen ýaly. Dünýäň digiri bir özündir ne diýen? Hani görýäňden gelsene. Hem çünki watanyňyz tatşap bolýaňyz. Biz watany gorajak bolýar. Halkyň moýundan bir toýun turmatşap bolýan siz däli dag kim? Näme täsir dardyny? Haýnyk diýip dünýäge inerdimi? Owalan bolsa seni näletler? Kes sesini öllür. Yok agam. Men sesimiň erkinli seňelinde däldir. Ol ýeň sesini hakylýan gaýgysızdan bir wagt gowy geçendir. Tegem seni adiyen jenekleniyim. Dowdaky barýan özüni ýurlus gözler diýenlerde. Ýöne sen näme üçin öz ýalňy perdendiňi özüňden alyp gitjek bolýan? Ol öz halkyna näçe haýr getirerdi? Bir ýerde ogluň ne dahyny var? Dönüklere hyzmat etdirýän. Soň ökünördiňem bolýan. Emmandan sana peýda bolmaz. Emma sen tapdyryň. Gummol şerden. Yer bolýa, ertirme özüne goýunlar tapşyr. Eger tapşyrsaň, bu üç bilen alar. Eşitledin diýme. Sana urdat bolaydy. Senem gatty görmegin. Onu görüp berýär. Hoş wagtyň gaýgysy. Natasha. Natasha ne? Natasha'nı öldürdüler.
men agam. Yeri Cenab Rotmister. İndi nämişler? Gitmek gerek hilap. Nirek? Bize urşun tärini öğrettiler. İngilizler bizi her hili yaraglar bilen üpçün ettiler. Biz köptügen bolsak batırlık. İnden maskara bolup urşun tärini bilmeyen adamlardan kaçıp girene deşik tapandık. Cevap verin, bu ne için beyle bolýar? Karışılmadık vaka oldu. Sayımız okşamız gelip yetişmedi. Bir yine bir kayıp gelir, Bolşevikler uzak saklanıp bilmez. Bu sefer men köpe eşittim. Kaygısız. Katı doğru aydiyan eken. Biz doğurdunun cehenneme var ya. Gayet satılan adam. Ol dönük. Men o hakta gurrun edemek Cenab Rotmister. Men sizden ne için maskara olup kaçıp var ya deyip soradım. Siz bolsanız hiç tadaydık bilen yok. Paruççıga kaçanıp. Pettetini diyen. Men size şundan şeyler. Boyun evemek. Grajdanlyk urşunyň şogly oturmagy halkyň kömegine bagly. Şoň üçin Gyzyl Goşun komandawaniyeti erjel hem ukyply adamlary yerli guramalara ýol başyk goýdy. Gaýgysyz Atabaýew Maris polkomynyň başlygynyň ornmatarlygyna bellendi. Senin tiýranyň başlygyny kim? Men Adyň näme? Allah Murat. Aferin-ki. Men adıma Narı diýerler. Men sözüm bular üçin kanundur. Sözümden bir adamym çykyp bilmez. Kadırında efendim. Sizin obaňyz iki welek ýygnanyşybam, hiç birine de saýlaw geçirip bilmedi. Patşa ağdarlanan soň tiri urul diýen zat bolmaly däriýalak bolýyn. Sizin asyl ağdyny diýip bulamakly. Ağdyny taňry bir, ağdalany gaňry bir diýilmänmidir? Ağdalalygyň hiç kaçanam adyma peýda beren ýeri ýok. Ine men şu taraplara görgeldirýän bolýan. Birinin köýneginiň ýyrtygyndan çigine kadar görünip dur. Beýlekliginiň köýneginiň ýamas saňardan kän. Bir adyňyz bolsa, buğdoý nanynyň iýisine tar. Siz deňlikde ýaşaman nenen biri-biriňiziň ýüzüňize seredip bilýärsiňiz. Bir adyňyzyň duýluňyza çuwal däne duranmalsa, beýlekiňiziň kendiriňiz gat getir. El hefudinim. Weliyim edim. Näme ýaşyl men sözlerimi halamadyňmy? Vah ýoklaynim, halanym üçin aýdýar. Senin adyňyz kim? Men adym Mergen. Mergen ağa, hakykatyň weliligi haçat ýok. Menen bir ýerden gelen gelmişekler. Sizin ýalyk Gaýkan maşgalatyndan Sovet häkimiýeti size yer suw berdi. Ýene häzir ýagdaý kyn, uruş gidýär. Na uruş gutarar, parahatçylyk bolar. Gaýkanyň güni hasly gowulanşar. Häzir biz oba suratyna çilenler taýlamaly. Özüm hemme ýaraýjak münasip adamlar bolmaly. Howlukmanda öňe çykyp pikirleniň. Näçe adam